Yurdumuzun daşar yurtlarda işlemäge üflegi belirýän raýatlaryň üflegleri kanagatlandyrylýar. Şu ýylyň 5 sentýabrynda fanny ulgam arkaly geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň karary bilen Türkmenistanyň Wähmet Babaryny 2030-njy ýyla çen ösdürmek konsepsiýasy tasdiklandy. Bu bilen baglanşykly Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň habaryna berilýänçi ýaly häzirki wagtda halkara Wähmet Babaryny işçi güýjüne bolan üfleg barha artýar. Şundan ugur alyp ýurdumyzyň daşar ýurtlarda işlemäge üfleg belirýän raýatlarynyň üfleglerini kanagatlandyrmak, olaryň hukuklaryny gorumak we degişli işler utgaşdyrmak maksady bilen Türkmenistanyň raýatlarynyň halkara Wähmet Babaryna çykmagy bilen bagly işleri dolandyrmak, daşar ýurtly hyzmatdaşlar bilen şertnamalary baglanşmak we işçi güýjüniň taýýardygyny üpçün etmek ýaly möhüm wezipeler düzgünleşdirmek boýunça çäreleriň üstünde işlenýär. Dünýäde emeli aňyň, fany tehnologiýalaryň, ilmiň, bilimiň barha ösmegi, harit bawaryna bäsleşligiň artmagy, ykdysadiýetimiz we hususy puwdagyň paýynyň ýokarlanmagy, fany tehnologiýalaryň giňden ornaşdyrylmagy, Wähmet Babaryna täze başarnyklaryň, işiň täze görnüşleriniň kemale gelmegi hemde olar üçin amatly şertleriň döredilmegini talap edýär. Bundan başga da konsepsiýada Wähmet Babaryny ösdürmek bilen bagly puwdaklaryň işini utgaşdyrmak, iş üpçünçilik edaralarynyň işini kämilleşdirmek, olara usully gollanmalary bermek, ýerine ýetirilýän fany hyzmatlaryň gerimini giňeltmek boýunça işleri dowam etdirmek gözeňde tutulýar. Mehriban tamaşaçylarymyz, şu ýerde feýine bir wady ýatladyk geçmek üfleýär. Eger siz hem daşar ýurtda bilim almak ýa-da fiýahat etmek üfleýän bolsaňyz, resmi namalaryňyzyň dogry we takyk terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Buning üçin bolsa makul hyzmat terjime merkezine ýetutup biljekdiňizi ýatlaýarys. Habarlaşma üçün telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55.